Ben sana gelgenizde bu kadar gebermesek olmaz. Okey, işe tamam. Oh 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 oh. Canınız sağ mı? Doimiy sigaradan. Ah, bratishka. Dostlar, hemme salam. Canınız sağ mı? Bugünem bärde serediň Özbegistan, Türkmenistan bazarynda ine Özbek Türkmen ine görýäňiz görüşýärler. Ine garyndaşlar görüşýärler bir-biri bilen. Aýlanyp zat edip gelip o ýandan gelýärler, bu ýandan gelýärler. Iki tarapdan goňşy ýurtlar. Bro, selam aleyküm. Munam getirdik bugün. Goňşy ýurtlar bir-biri bilen görüşýärler, zat etýärler häzir. Bir dostumuz bar eken. Bu induk önümleri bar eken. Şuny bahalyp göremiz. Sizlere aýdyp ötjek men ne çyksa. Bu bar ýerde Asasan bu Harazm sizler üçin bu video. Bu Molla bak. 100% halal, halal, Halal. Etten. Etden. İnduk etinden, induklar. Bir de yine bize induk ansarı, ketekleri, ketek yemidiler. Yemler hem Orada hemme zaten şöyle gösterilgenini suratlara döktü. Öndürüp çıkan onun yeri. Niye döndürüp çıkartacak? Asla Göktepe'de yeri. Göktepe'de yeri. Aa. İndi bu tüşonka bu. Ulan tüşonka bolup öterler. Arayın eti var, pişirip pişirip da Ağzında et gider. Yiyeceğim Çünkü o kapağını kızdırıp Indi yiyiver. mesela şu e, neçe manat? Şu 30 manat. 30 manat. Aa, bu 30 manat. Bu 20 manat. Ava. Bu da 25 manat. Indi sonda neçe boladı bu? Sondan neçe boladı? Aa. Sonda 15 bin son boladı. Ava. 20 bin son boladı. Ava. 21 bin son boladı. Ha, sonda şunun boladı. İndi sizlerde soda satdı etkende mesela hazır. Soda satdı etkende Manatda, o son e, dollarda, sonda arkayına bilen. Arkan ben ola. Indi şurada Hazır arazi koyumuz. Halk niyet tuttu, görüp fikrini sorup bilasizler. Ağa siz neredensiniz? Şavatdan. Şavattan mı? Neçe geldi? Ajoyib ekan. Acayip mi? Tam da tadı Lütfen varyonun Bu çipsi etinden bulan bana. Bundan kakatılgan ayağı bu. Şu. Bu kapçonlusu bu. Bu kapçonlusu, Akut içine aynen. gelenlerden bulan. Bu sosiskesi. Özünüz 200 baka He, ajoyib ekan. Neçe geldi? Bu kapronnisimi? Bu kakatılgan Yemedi, ayağı. o zaman değil mi? Balık köyün ağa, gel, gel. Neredensiniz? Şavatdan, şavat. Şavattan mı? Bizden aytmamız gerekmeydi. Halkımız 200 zaten baka verip biledi. Son manat Öyle mi oldu? Çünkü yer yok. Başka Alaşlık göreli kanı güzel, alaşlık göreli kanı iki görünüşleri var. Şundan ha şu. Bular yanğılardan. Bu yanğı kapçonu ayaklardan. Uzun ayak verse yeni kesilmeyen hani nabı çıkmanın tutardı. E, burjinin nabı. Bastırmalar var. Kanatı Bu, bu, var. bunu uzat- Bastırma var. Bastırma mı? Acı sütcü bastırmaları. Bastırmalar. O son bir de yine mantıları hinkali. He mantı. Oh, oh. Yine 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 mantılar. Hinkali de yani. Şimdi bu e, soranlar bir yok bu sonda neçe boladı? Şu. Ince buralar bunlar. Tamam. 47 manat eken doğru mu? 47 manat. Tamam. 750 gram boladı. 750 gram. Manattan e, manatta 47 manat sonda neçe boladı şunda? 31 bin son boladı şu. He, 31 bin son boladı. 31 bin son, 31 bin son. Ee, 30 30'dan aşağırakta doğru mu? Aşağırakta var. Ha, 37 manat aşağırakta. Olsun bereki bu. Ha, berek var. 50 gram bereki. Katlet. Katletin üzerinde ne var? Ha, katleti var. 3 tane süt var. İçinde 3 tane. 37 manat Türkmen 37 manat Türkmen pulu. Bu kireçlisi bu. Küberi bile bu. Indi Küberi. Ama etinden. Yine. Oh, yine. Arxayın pişirə bilərsən. Hammasi shu indukniki axir. Induknikinden halal o hemmesi. Bu indi İlcanı bu şaşışını bu. Şaşlı işte bu. Aa, Peyprava hemmesi içine doğru şompala koyup bura vermeli bana. Oho, yine yine yine. Bu Yine. kebapı. Mayop gedesli. Tayin döktü hemmesi tabi sepkeye taşap iyi vermeli. Mayop gede yaman gedeli bular. Bu da farş, ican. Bu lüle. Bu lüle bak gider. Lüle bok gelir canı. Tayin bular. Bu polnu rodnakan bu. Холодильники bilan olib ketar. Alıp gelemizmi? Doğru pakoda gider. Bu induklu Ha bu ucu ne ya? hamur pişirmesi. Ha. Bu butu. Pişmegen ucu bu. Pişmegen ama. Bu neçə manat ekan? Bu 80 manat Bu ekan. 80 manat kilosu. Ha. Bu ucu ayakları Bu kırılışka buladı. Kanatı bu. Kanatı mı? Evet, kanatı buladı. Ha, bu 55 Bu manat. döşü bu. Döşü. Bu buna Ha, som döşü eti. bo'ladi. Som eti bo'ladi. Som eti bu. 120 manat ekan. ey. Şimdi bu da yani kapçonusunu yedik. Evet. Bu da ham görüşü Ham ayağı bu. görüşü. Evet. Bir ayak görüşü. Bunun boyuncukları, zatları. Olsun Hammasi induk bilan endi. ey. Hemmesi induk. Indi vahşet yeri bir de bu Som bunda bu. bu son eti bu strauss düye kuşu. Ha, Düye qushniki bu. Düye kuşunu eti. Oo. Düye qushniki. Kurgana cılkat eti bulalım. Som eti. Som eti. ey. Son eti bu. Indi kilosin necha manat buni? Bunun kilosu bizim Türkmen manatta 300 manat. 300 manat bo'ladi. Kilosu. Ağa, neredensiz? Şuradan mısınız? He. Selam, molades. Hemme zatını tushuntirib berdi. Gördüğünüz neyle? Arxayın Özbekistan, Şavat. Yine. Xorezm xalqı gördüğünüz hem şunca zatını tushuntirib berdi ağamız. Yanında yine şunca zatlar var. Oh, salam aleyküm. Yine podpисчikler geldi. He, yine. Salam aleyküm, salam aleyküm. Neredensizler? Ha, Taşoğlu Türkmenlersin. Özlerimiz kelgan bu. Göremeyin beni Türkmenistan'ımızda öldürülen o havarlar Biliyorsunuz konservalar, tavuklar, şu indukluları, Yokuşan var gene ha. Yokuş. Türkmenistan'ımızda çıkan. Ne bilmiyorsunuz. Köp adam bilmeydi şunu. Sen hazır gördün. Aylanlar ne? Görmeyin. Like'lar basın, like'lar. Ana şimdi dostlar, aylan geleverasizlar. Şu bazara girişe girevergen yerde çap yakınında. Şimdi Özbek yakından gelgeningizde sağ yakınızda boladı. Şu ugulunda Türkmen yakından gelgeningizde çap yakınızda ugulda boladı. Şu restoranın yanında Oqunluq Hint önümleri dükkanı. Geleverasizlar. Davam eteli. Su Xo'jalik jamiyati dedi ganga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisizlar? Genga, bu suvlar nerede chiqadi? Turkmanistonda o'ndiriladi bu. Oho. Endi masalan shu necha manat bo'ladi? Masalan shu necha manat? 13 manat. 13 manat. 13 manat 50 tenge, doğru Bunun zaten Türkmenistan'da çıkan bunlar zaten. Bu onu orijinal, ey. Oho. Yine geleverese, Şavat'ta kalar. Urganchdagilar, Xorazmdagilar. Yine size qarashib turibdi bu o'nimlarimiz. Молодец. Men bilmez edim bular Türkmenistan'da öndürülerdi çıkarlar. Shu da 13.50 mi? Yine narniki. Bir litri var. 1 litre. Bu yarım litre 6 manat. Ha. 6.50. Buncha manat dediniz hozir? 13.50. 13.50 manat, doğru mu? 13 manat 50 tenge. Her, her kilosundan var ey. Hey tutada. Klientlar ham gap turibdi, ko'rib tursa O'zbekdan O'zbekistonning fuqarolari, zotlari gap turibdi. Bu yerda yine masalan mana shuni vishня 8250 so'm ekanda. Islaganingizni natib bilasizlar, aynan. 8250 so'm masalan 1 litrliklar aynan shu. 8250 som, dogrymy? Şundyrak bolady eken. Hersini bidinden bar görüp durmuşlar. Ine 1 litr almaniki meselem. Bu ýerde de almaniki. Ine 0.5 çerniýa diýip, çerniýaniki. Şöyle malades Türkmenistan'da öndürilen. Meselem ýokarda ine neler bar suratları görüp dursa ine. Ýokarda. Arkaýyn gelip bu ýerde sowda etiş üçin Aho, bu ýerde kiçkeneler hem bar eken. Nol beşikler hem bar eken. Garaňla ine. Ine, nol beşikleri meselem. Be, ine. Nol beşikleri. 6 manat 50 tenge. Ha, 6 manat 50 tenge. Bu ýerde indi e, bu Neçe som? 4600. 4600 som şu an. Ha. Indi bu ýerde e, meselem Özbekistandaky e, nelerimiz gelip dur. Sowda etkende somdadan, manatdan, dollardan hem etip bilemin. Hemmesini etip bilerler bemalol, doğru mu? Ana, e, gördüğünüzde problema yok. E, arxayın gelip blok ham ekip bilerler. Indi bulanı neçe blok anaqa ekip bilerler. Primerno. 60 kilo açarlar mı? He, 60 kilo açarlar ekip bilərsizlər ekan. 60 kilo açarlar ekip bilərsizlər. Nu bir blok, iki blok arxayın ekip bilərsizlər ekan. Böyle ine. Ine. Indi sizlerden ne dedi? Gelmek, qaramaq, məngi görkezmek dostlar. Gözleriniz geleverəsilər, görkeze, e, göreverəsilər. Sağda su Hocalık Cemiyeti. A, Somdan ham tölək var, manatdan ham var, dollardan ham var. Hemmesinden var. Arxayın soda təvərəsilər. Bizə davay, aylanmağa davam edelim. Tazı Uzbekistandan Nemir şukratamız getdi. İyi bizəm padarkəmiz amma bər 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 verəli. Türkmenistana gələndə şukratamıza bu padarkə verməsək olmaz. Burada salamünaleyküm. Yine de bir gezek. Bize bu Türkmenistana gələnizdə bu padarkə verməsək olmaz. Yok, işe tamam. Alın av. Alın av. Güvenin bizən özləmizi firmamızdan. Alın. Ne firma bu? Ee, su, düşündüğüm soğuk içimlikleri. Ta, taçin. Taçin diyen. Taçin degan Taçin. firma. Rahmet katta. Aylanıp durun. Bize ama dinler mi? Bize ama nasıl kadar kadar yeter mi? Boldu boldu. Nasip olsa yeter. Yaxşı. Yaxşı, sağ olun. Indi şurada dostlar qaranglar. Bu yerdə şöyle bir magazin var. Yani bunlar Täçhil degan magazin. Täçhil degan. Bu Ve soda taslama işi, yanında yine kiçkene bağlarımız üçün yine kara giyim, ak giyim üçün, şula universalını bu setden yine kilalayına bak. Bular ne uzak? Ve jitki paraşüt. Ha, paraşüt. Yumuşadıcı. Ava. Şunun da baytamız. Doğru mu? Suyuq soda deyirlər adam Ha, bunu. Suyuq soda. Ne gel? Kir maşınları Maşına üçün avtomat, pol avtomat. Avtomat, pol avtomat. Doğru mu? Ha, bir yerdə nələriniz var ekan, bir yerdə. Neydi bu? Vlajный Vlajный salfetkalar. Təşkil. 123 ştuklu bolar sular. 123 ştuklu. İndi neçə manat şu? Baxması manata, 16 manat baxası. 16 manat sondan neçə manat? Sonda 10 min sonda. 10 min son bolar. İndi sonda da manatda da soda etib biləcək, doğru mu? Allah kalsın. Ha. Bunda 100 ştuklusu var olsun. Bundan fazla gider verelim. 100 ştuklu mu? Tamam. 100 100 ştuklusu neçə manat? Bunu baxası 14 manat, işte 8000 son bolar. 8000 son, doğru mu? Ha. Başqa nə olarınız var? Yerdə, görkəzməli, xalqında. Başqa yanında yine kiçkene karmanlı olar. Hə, bir yerdə karman, hə, bunlardan var ekan, hə? Bunun içində a, 15 tane 15 ştuk var. Uzun xilləri var ekan, hə? İndi bunların içində neçə ştuk boladı? Hem de içinde 15 ştuk. 15 ştukdan boladı. Baxası 2 manat 1200 son boladı. 1200 somdan şolayın. Bir, bir danası bir ştuku 1200 son. 1200 somdan. Ey, kələm malades yenə. Arzansı Bu zaten. özləmizi Türkmenistanımızda öndürülen axırı. Hə, belə yengə, yengə davam edelim. Yanında yine muzur paketlerimiz var yine. Hə, musur paketlər bula doğru qarayın. Tamam, Olur. 70 litr bolady. 70 litr göteredi şu. 70'e 85 bolady. Ha, 70'e 80. Aa, Bahası 13 manat şu. 13 manat. Somdan neçe bolady? Onda 13 manat bolanda почти 10 bin, 8 bin som da. 8000 som bolady. Ha, bular hem ucu e, nereden bular? Aynen yüzü boş. Aynen ucu boyut gider. Aynen yuvarlak. 7 bin som. 7000 somdan. 7000 somdan. Ne ciddi bir adam dürü bayı Bular ucu e, ne mi bular? Ciddi bir adam. Poli var sonra, en bular. Abi. Bular neçe somdan? Şula bahası 7 bin somdan. 7000 som. 7 bin som abi. 7 bin. Dürü başlıyor. E şimdi yine bunlar kiçek kete verer yani. E şunda yine 5 kiloluk var. Aynen 5 kiloluk. Ha. Gördüğünüz mü? 5 kiloluk ucu ben. Bu 53 bin som abi. 5 kilo. O zaman bunda yine 1 kilolukları var. Yaklaşık yine 1 5 kilo. Ha, Yani. bir de. Nasıl da bir onda olur. O işi bular. Şu 5 litrenin neçe min som şu an? 22. 22 min som. Yine tek. Buradan ucu Moskva mo işi var. Bu 3x bular. Yani bundan 3 S de güçlü. Ha, 3 S güçlü. Bu neçe min som? Bakası 8 min, 10 min, ne onun bakası 6 min. 2 min son büyük getirdi bakası. Ha, yine şular köp e, nedirler aslanlar doğru mu? Aslan. Köp kadavoy yedi donlar. Bular neçe min neçe som? 16 manattan boladı, 10 min son boladı. 16 manattan 10 min som. Şey falan, malades. Azansın. İşlerinize üstünlük. Rahman size sağ olun yürüyün. Sağ olun. Köp köp. Adamlarınız üçün. Allah razı olsun. Tamam şeyle. Dostlar yine gördüğünüzde falan malades. İşlerinde üstünlüklümüz. Bölümde təçkil gələvərəslər. Bu işi Özbekistan tarafdan gələndə çəp yaxınızda təçkil var. Bunlar fabrikdə həmmə zat var gördüyünüzdə gələvərəslər. Davam etəmiz. Oh, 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 oh. Yine qarındaşlar, yine qarındaşlar. Yine qarındaşlar. Ay, salam aleyküm. Salam aleyküm. Ağa yaxşımısınız? Canınız sağ mı? Daimi sigaradan. ah bratçka. İşleriniz zor mu? Allah, özünüz Yine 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 hakikaten. Gelingler kardeşler. İşte yaxşımız haklı zor. Memesi balası boladı. Türkmenistan'a ötdük yine. Dünyanın ötmedim lekin sizleri görmedik. Mən həm ötdüm yaxı axşam. Axşam ötüb gəldim. Ama ötken bolsan telefon etmişsen ben şurada Özbek'ten çıkmıyordum. Yine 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 emme emme emme. Emme işket emme. Hoppa. Salam aleyküm ağa. Yaxşımısınız? Avavan. Yine yine. Ee, yine dostlar sonuna geldik videomuza. Ağamız Sencer ağamızam yine Özbekistan'a batır indi. Qaran şurada. Ee, emotsanız neçik? Bizəni bazar neçik? Emosiya zor, gap yok. Yurtumuz şimdi çırayla zakonlu acayip yurtumuzda yurtdaşları zor olsun şimdi şarait yarattık. Ben tabii Amin, amin. Ağayında oğlan görüş, yine magazinler zakonlu bazarlar var. Arzan mı, qimmat mı? Arzan soğuk. Yine Hamma, nəsələr, yine padakçılar, yine şunca nəsələr, acayip zakonlu gap yok. Bəli götürür. Görsün yine görsün. Acayip zor. Yurtumuz tınç olsun, sağımı qalanı, dostluğumuz bozulmasın, ebedi olsun. Əsə üdəylərə, əmməmlərə, həmməsinə salam aytasınız. Oldu, oldu, oldu. Sağaman barınla. Həmməsinə salam aytınlar. Yaxşın ağa. Sağ olun, Əsə gəlin sən də. aylanın. Yaxşın. Sağaman barın. Aha. Yine dostlar, e, gələ verəsilə nəsib etkəndən bazarımız açıq yine. Polnu yağdayda həmmə zatımız ba Türkmenistan'da öndürülüb duran həmmə zatımız e, yuxarıda bir yoqda kafenimiz var yuxarıda yine. Bir yoqda kafenimiz var. Oturup arxayın qardaşlarınız bilan, zatlarınız bilan oturup birgə çay içip, su içip, ovqat nan yeyip, gaplaşıp arxayın oturup biləsizlər. Ana şimdi e, videomuz sonuna geldik. Like basmakla, komentar yazmakla, e, həmmə dostlarınızla paylaşmakla, kanalımıza abone olmakla yaddan çıkarmakla. İndiki videolarda görüşemiz. Canlarınız sağ olsun. Davaytın.